Stop. Men gidecek. Özüm kaçıda o gidecek. Nere gidecek? Men nira bolsa da bir yere gidecek. Gidecek deydin mi? Pasportum ham, Hawa. zaramım ham, Vay hawa. okuwasım ham. Vay hawa. Onwara derro Marsakirdäki sansara senin aptannak nesiben siyahada gel. Bolya. Ne oldu? Ayam. Yo bir. Kulağıma. Bura diyen ya valla. Olin. Sancara telin ara. Sagaptan ne kidayda meni. Böyle. Açıken. Vay. O, salam ya sarhoş selim. Ne oldu? Onu seyret yanka ulan. Düşünmedim. Yo. Вообще de yaşas peraput Neme mam sen yani dışarıda hatta çıktın mı? Yo jigin. Men da sariga da diyor. Da sari orada avratcan. Ağam sen yani Xitay diye mi haber ettiydin kulağıma? Yani iki taraftan. Xitay vardı, hazır hakiki çıkarmadık düşündür. Xitay döwletine birinci kursdan universitetlerine yerleşmek isteseniz biz sizi birinci kursdan yerleştirýäs. IELTS, TOEFL ýa-da HSK sertifikatlaryň zerurlugy ýokdur. Biz sizi birinci kursdan yerleştirýän universitetlerden döwlet tasdiklanýan universitetlaryň sanawyna badyr. Gowa kanaldaýyňyzda stipendiýa gazanmak mümkinçiligi beýik. Yerleştirýän universitetlerden tölegini ýaşaýyş saý tölegini, okuw tölegini bankasynyň töläp bilýäňiz. Esas etýän işimiz sizin resmi namalaryňyzy düzeltip bermek. Howa menzilinden garşy almak we şäherin amat yerlerine aýlamak, okuwuňyzy we ýaşaýyş saý yerleşdirmek. Ýanyňyzda bir ay ýaly eger terjimeci hyzmat hem bar. Yerleştirýän okuwlarymyzda depozit tölegi ýok. Aňarda dol ýagdaýda yerleşýänçäňiz, wizaňyzy alýançaňyz, siziň ýanyňyzda terjimeci hyzmat we beýlek resmi namalary kömek bermek hyzmatymyz içindedir. Biz nesibel siyahat saýlaýas. Önemi mi? Ne? Xitayda tanışılsam ya göncek zanlara var aýjak. Jack Can'lara da Jack Can'ın okuwuna okumana barýas. Bolýanmy? Nesiben siyahat. Havalaşmak için telefon belgini 63 22 70 38.